Kettekin düşökler var, mescidin düşökleri şekilli veya da kettekin dokmalar var. Debel gate dokmalar, düşökler. Bunlar necis bolan pillasında bunu pak etmekliğinin tarikası Fetava kitaplarda geliyor. Şu necis bolan yerini su bilen yumalı. Yuyup durmalı ta qatra dammayın koyunca, suun qatrası dammayın koyunca. Mükemmel guri metadan fark etmiyor. Qatra dammayın koyunca durmalı, qatra dammayın koyundan son yandan yumalı, yandan ta qatra dammayın koyunca. Şöyle 3 yola yumalı oluyor, 3 yola yumaklığın bilen pak oluyor. Eger yumaklı on müşkül bolsa, has qatı bolsa, ya kette düşök daşaral çıkmaklık müşkül boljak. Daşaral çıkıp boljak däl, hile kette düşök bolsa. Onda bolsa aynym Fetava kitaplarda geliyor. Bir pakletdäni su bilen yuyup höllep, ýa-ni nejes degen ýeri sıyırıp, ýa-ni nejes degen ýeriň nejasatyny gidirmeli, saf etmeli. Şu nejasat degen ýeri pak edilemeli bolýar. Ta şu nejasat gidinçe, indi gidenler dip bitmeýän hasyl bolynça şonu sıyırıp durmaly bolýar, höletdäni höllep. Ana bulan bir nejes bolan ýer paklemekligiň bir tarikasy dip ulamalardan nakl bolan Fetava kitaplarında şöyle gelen. Eger alyp çykmakly ony mümkin bolsa aýnym hat ketde düşök bolmasa, mescidden ony mescidin düşökden şonu nejasat degen bilen mescidden alyp çykmakly mümkin bolan pilla bolsa, onda awalky zikretin tarikamda paklemeli. Şonu nejasat degen ýerini yumaly daýym ta qatradan maýyn goýunça durmaly. Qatradan maýyn goýundan soň ýandan şöyle yumaly, şöyle 3 ýola yumaly bolýar. 3 ýola yumandan soň ýandan goýunça soň pak bolýar, soň ýazyp bermeli. Galyp gumana nira degendir diýsen şu ýerini yumaly bolýar. Emma guraq şek edeniň bilen falan ýerden dega diýanak dip köprak ýerine dega diýanak dip degen ýer belli bolmasa, guraq şek edildi, şek eden bilen napak bolup duran ýok. Galyp gumanyňa şöra degendir diýse, degendir diýen ýerini yumaly bolýar. Ýup ýanky taryka bilen yumaly. Ta qatradan maýyn goýunça su bilen yumaly, qatradan bolandan soň ýandan şöyle yumaly, şöyle şöyle ýursaň pak bolýar. Wallahu alam.